Efirde Azatlyk Radiosu salam. Şonki gepleşigimizde iki sany siyasi waka barada gurrun ederiz. Türkmenistan bir näçe esasy döwlet bayramçylygyny garaşdyrlyk gününiň nowatdaky ýyl dönümini belleýär we onuň öň ýany halk maslahatyny geçirýär. Köpler häzirki pursat öwrülşükli diýip hatap edýärler, öýtgeşiklige garaşýarlar. Bu aýry başga ýyly ýyzyna gawat gelen siyasi wakalaryň Türkmenistanyň siýasatyna we halkyň durmuşyna täsirleri barada Türkmen opozisiýasynyň baýry liderleriniň biri Türkmenistanyň Türkiýedäki we İsrail'daki öňki elçisi Nur Muhammed Hanamov we golayda döredilen Türkmenistanyň demokratik saýlawy DBT hereketiniň lideri Murat Gurbanow bilen söhbetdeş bolýarys. Nur Muhammed Hanamov, Murat Gurbanow, salam. Özel salam, hemme biz dinleyenlere selamun aleykümler. Vatandaşımlara salam. Nur Muhammed ağa, Murat ikiňizem Türkmen jemgyýetinde aktiv grajdan pozisiýasyny eýleýän we siyasi garaýşyny açyk beýan edýän agzalar. Türkmenistanyň siyasi durmuşynda emele gelen edil häzirki siyasi pursat barada siz näme pikir edýärsiňiz? Türkmen hökümeti maslahatyň ähmiýetini nykdaýarda, onuň gün tertibini halka ma'lum etmegi makul tapmaýar. Näme sebäpden? Mundan näme garaşmaly? Nur Muhammed ağa, siz aýdaýsaňyz. Bu mesele köpten beri geldi. Türkmenistan öz garaşsyzyny gadana şonu hemmemiz begenipdik. Ahir bir azat döwlet bor diýip, halkymyz bir azat bolar diýip, ýöne gynansaňam diktator rejimine geldik. Diktator rejimi halkymyzy korlamak bilen, diňe agryýaga getirmek bilen. Şoň üçin esasy şu mahal şu eýem 29 ýyl bolýar da garaşdyrmyza. Şonu başda bu konstitusiýa kabul edildi. Konstitusiýa näme diýenen bir anlaşyk bolýan. Döwletiň esasy kanuny. Döwletiň nähili bolmalygyny, onuň strukturasy, hökümet taýlanşy hemme taraplaryň. Esasam ýanky diňe döwletlerle insan haklary barada. Adamlaň her bir adamyň şonu her bir adamyň aladasy ýeni haky hukuky ýazylan. Näme haky bar, näme hukuky bar. Ne şoňa daýanyp şon ýaly ýözüni goramaly bolýan. Gynansaňam konstitusiýa ýazyly bolup galýa, hakykatdan konstitusiýa Türkmenistanyna işlenok. Murat, siz nähili pikirde häzirki halk maslahatyndan näme garaşmaly? Yankı Nur Muhammed ağam diýişine goşulýan 92-nji ýyldan beri bize azatlyk diýip pikir etdik, bolýan azatlygyny elimizden alyp başlan Niyazow, soňuny edýän Berdimuhammedow. Diňe falsifikasiýa edip, bunu ýol bolýar, falsifikasiýa edip, yankı konstitusiýany, esasy kanuny Türkmenistanyň hökümet guruluşynyň, döwlet guruluşynyň, halkyň insan hukuklary şu kanunla esas kanunu berilýär. Şonu falsifikasiýa edip, halk maslahaty goşup içine 56 adam bilen bütün bilim Türkmenistanyň ýagdaýyny, politikasyny, siýasatyny, ykdysadyny çözjek bolup, ol 56 adamyň, ýani halk maslahatynyň ýaşulary, ýaşdan geçen spesialistler bu uğurlardan ne yuridik ne beýleki, ol diňe manipulasiýa edip, bütün döwletimizi, bütün hökümet guruluşyny eline almak üçin bir tarapdan prezident tarapy, beýlek tarapdan ýani halk geňeşi döredip, hemme zady indi meclis hem eline almak üçin meclisin deputat wekillerini, spesialistlerini aşağılatlap edip, diňe behbirlik üçin, öz ihtiýar üçin halkyň aladasy, ýa halkyň kanunlaryny, ýa halkyň insan kanunlaryny, hukuklaryny güýçlendirmäne ýardymda. Murat, halk maslahatynda seyrediljek esasy meseleleriň biri şu konstitusiýa girdiljek üýtgetmeler diýilip garaşylýar. Soňky ýylyň dowamında, geçen ýylky halk maslahatyndan bäri Türkmen konstitusiýasyny üýtgetmek boýunça ýöriti organ döredildi, işler geçirildi. Şol üýtgeşiklikler ýurduň içinde de halk arasynda nägelerlik döretdi, ýurduň daşynda ençeme protestleriň geçirilmegine sebäp boldy. Umuman şol ýagdaý, konstitusiýa kabul edilen ýagdaýynda şol halkyň durmuşyna nähili täsir ýetirer diýip pikir edýärsiňiz? Halkyň ýagdaýy diňe elbetleşer. Mysal üçin geçen ýylyň 20 sentýabrda prezident iklan eden, ýani habary täze konstitusiýanyň proyektini
bir halkara maslahatlaşma deyip konstitusiyon toparı düzüldü. Ol yanvarda aprelda yani toparlığın yılına oldu. Şu konstitusiyon toparlığın. Şu yerde koşmaçalar, ütköşmeler görkezildi. Aprelden sonki çap edilen koşmaçaları ve ütköşükleri çap edildi. Ondan son yani bunu 25 Ağustos'ta uyuşup konstitusiyon toparı cemleyici yığınını geçirip meclisini şu yerde sonki gelen, aprelden son gelen teklifleri, koşmaçaları kanunlaştırıp indi meclisi geçirdiler. Indi şu aprelden Ağustos'a gelen teklifler neyme? Prezident ömürlük olmalı, bizim serketimizi peşetmeli satmalı, bizim şu varda hiç malumat yok. Ola bir. İkinci, halkara maslahatlaşma deydiği olur falsifikasiya edip yukarıda öz arasında maslahatlaşıp edilen zaten. Halkın var, ne dahili var? Halk protestleri bilen öz yani tekliflerini verecek bolya onu dinleyen yok. Gaytip halk eğer protestler bilen çıkıp öz tekliflerini verecek olsa edip basıp bunu yani kanunlarını alıp konstitusiyon garanti berdi Muhammedov dine bir kanun hareket ediyor. Gelecekte şu konstitusiyon şu kunne hiç giri ne möhleti var, hiç giri zerurluğu yok. Nur Muhammed ağa, Türkmenistan'ın tarihinde gararsızlık yıllarının devamında Türkmenistan'ın konstitusiyası ençimegedek ütködüldi. Tiyade konstitusiyalar kabul edildi, ama yurdun siyasi sisteması şu başka yıllarda dören avtoritar görünüşten kaldı. Bu yağdayların hemmesine sizin özünüzden şahit oldunuz. Indi häzirki pursatda konstitusiyanın yine de ütködülmegi prezidentin hakimiyetini yine güçlendirir deyip çak edilmegi umuman bu yağday yurdun yağdayını, siyasi yağdayını ne derecede ütködüp bilir? Sebebi 29 yılın devamında hiç saat ütkömedi. Konstitusiyanın ütködülmegi bilenim, başka siyasi prosesler bilenim hiç saat ütkömedi, şol önkü duruşuna kaldı. Indiki edim ne edip ütköder, näme garaşmaly diýip pikir edýärsiňiz? Hakikaten Türkmenistan birinci konstitusiýasyny kabul edilenden soň aram täzelikler goşulyp urady, üýtüzlüp urady, käbir maddalar. On hemmesiniň manysy birdi. Şu öz diktator rejimini berkitmek üçin. İlkan Yazov käbir zatlar goşup şu diňe şu özi ömürlük bolar ýaly. Özi diňe iki başta prezident diňe ikide saýlanmaly. Hani ol ikide saýlanmaly. Şoň üçin ýene bu zatlaryň hemmesi ütködülüp konstitusiýa diýilen over ýöne kanunlar. O günne ona şu ütködülüp durulýan kanunlar. Bu esasy kanun. Şoň üçin ulun etýän zatlary kanunsuz. Şuma halym etjek bolýanlary şol diňe şo pikir bilen. Diňe öz ýanky güýjüni öz hukumny güýçlendirmek özleriniň oturýan kursetini berkitmek üçin ýani. Şoň üçin men diýjek bolýanym bu täze konstitusiýa umumy halkyň ýagdaýyny ütkötmez. Şoda öz gelejegini göz öňüne tutup Berdi Muhammedov öz bu ömürlük olmasa da şu öz nesiline geçirir ýaly etýädi men pikirmeşeýle. Näme üçin diýseňiz, ýokary palatada anha meselem oğluny altyny öz nesiliniň birini goýsa, şol ondan gelecekde de öz aýrylaýanyna şo prezident olar ýaly güýçlendirjek bolup edilýän pikir. Demek ozalky ütköşüklükler konstitusiýanyň özgördülmegi, prezidentin hakimiyetini puhtalandyrmaklyga gönükdirilen bolsa, indi häzirki şo miras düşürlüge ýol açýar diýip pikir edýärsiňiz, şeýlemi? Doğru. Ayın 27-sine Türkmenistanyň döwlet gararsızlygynyň eglan edilenine 29 ýyl dolýar. Her ýyl ýyda seretmek we baha bermek üçin bir tapgyr bolýar. Soňky ýyl ozalkylарyndan näme bilen tapawutlandy Nur Muhammed ağa? Soňky ýyl bir begendirýän zat bar. Umumy halkyň ýagdaýa gittikçe beterlikçe onu aýtdy. Ýöne soňky ýyl ýurtdaşyna biziň watandaşlarymyz aktif bolup urady. Näşo begendirýär. Biz esasy ýanky başta pozisiýa geçäýemizde
Son partiyamız daimizde esası biz şu yaşlara yankı dayanıyorduk. Şu gelecek şolonki, şolar aktif olmalı, şoları ayağa kaldıracak olup hareket ettik. Yöne kıyınlığım o devirde bolmadı. Onun sebepleri var. Birincisi ne bunun teyze teknolojiye. Mahal yürütüm mesela yon sayt aşağı olsam ulu problem değil. Bir topor çıktıycı değil. Bu mahal YouTube'dan arkayını açıveliyorlar. Her kim diyeceğini diyeveliyor. Onun olabilir. Teknolojiyemiz. İkinci, adamlar inni 29 yılın içinde yavaş yavaştan yurttaşına işleyenler, okuyanlar görüyor. İn olmanı men Avrupa'nı ya Türkiye'ni alamak ya başka devletleri. Önkü Sovyet Soyuzu'nun Esengan içindeki yurtlar alıp göreyim. Mesela okuvçular Orsiye'de, Belarus'ta, Ukrayna'da okuyorlar. Şu yerde de nahil rejimim olsa Türkmenistan'ın yaldığından kovuyor. Ne şolarım, ne için bizim yurdumuzda şolar yaldat bolu bile nok deyip şolarım eyyem şu fikre geliyor. Yurttaşın akıllara olara has görüyor. Bir yankı halk hükümet için ne? Hükümet halkı içinliğini görüyor. Sosyal meseleleri görüyor. Yankı adamların ağrıyaldığını, medisinanı, bilimi, bulun hemmesini görüp dururlar. Şoň üçin adamlar bu pikire ediyor. Bizim yurdumuzda ne için bu zatlar edip olunok deyip. Şunu bizim yankı esası yurttaşındaki yaşayan vatandaşlarımızın aklına şu geldi ahiri oyunlular. Oyunlu pas aktif olurlar. Men şoň katı begenyen. İkelim bilen şolon hareketlerini kollayan. Nesip olsa bu hareket içine de geçer. İçine de geçer. İçindeki adamlarım oyursa onlar rejimimizin ütgümügi uzakta değil. Murat, sizin pikirinizçe soňky ýyl ozalkylary näme bilen tapawutlandy? Şol men Nur Muhammed ağam diýen sözlerine koşuljak bolan gaty dogry. Bizim yurdunun içindeki ýagdaýlar, halkyň ýagdaýy gynat hatda gaty elbetleşýär bununla. Onun sebebi erwet management, ukypsy prezident hiç kime yol berenok, öz dolandıracak bolup, özem işleyenok, beýleklerde işledenok, bütün halkymyzy ýanky döwlet birga egerde sen hereket etmesen, öz-özünden ýapyp barýar. Öz-özünden ýanky uýa açan ýaly çukur açýar. Öze hareket edinok, beýleklerde hareket berenok. Ona bir. İkinci, ukyplygy düýünden ýok. Bu diňe korrupsiýa edip, jagary urdup, şondan 30% kakıp oturan adam. Başka devlet öz gittiğiçe öğüt olundu. Şonsuz. Şimdi dünya ekonomikası, dünya iktisadi, dünya siyaseti şeyde bir ulu özgürlükler bilen gidip otur. Eğer sen dolandırıp bilmesen sen gitmeli olacaksın. Ya devlet yıkılıyor. Biz şu güne göre iktisadi tarafından, beyleki siyasi tarafından doğrudan adamlar inni, kov düşünni. Eğer de öz goşunduğunu goşmasa siyasata hiç gibi özgürlükler olmuyor. Ön daşında like koymağına korkuyorlar. Bundan 4 ay bundan sonra. Şimdi siz seyredip dursanız YouTube'da bunun yan dağıtlarını okusam özüm korkuyorum. Ay söylüyorlar mı, yazıyorlar mı? Hem de aydiyorlar. Çıkış ediyorlar. Bir challenge koyuyorlar. Biz şu adamın içindeki ruhlarını, mertebesini, içinin hakikatini kaldırdık. Şunu kaldırıp var ya. Benim esası, benim işimiz beyle kapasitelerine yani. İnni her içini kaldırıp var ya. Ne deyip olsa içinde katılı uyutköşükler bolup, onun bolmadığına hakkı yok. Murat, sizin pikirinizçe döwlet garaşsyzlygy Türkmenistana we ýurdun halkyna näme berdi, näme berip bilmedi? Döwlet garaşsyzlygy bizim halkymyza garaşsyzlyk berilmedi. O diňe diktatora mundan meterde döwleti erlanmak ve halkı ezmek için garaşsyzlyk berdi. Şoň üçin şu bir taraplyk garaşsyzlyk diňe ulanyň öz ihtiýary için. Nur Muhammed ağa, sizin pikirinizçe Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygy ýurdun halkyna näme berdi we nämeleri berip bilmedi? Berip bilmediği esasy halkyň garaşýany öz başdak bolarsyp biz has gowy ýaşar, rahat ýaşar. Bizim öz baýlygymyz özümize siňer diýip şu pikirde garaşsyzlykdan şu pikir bilen adamlar ýaşaýany şu umudy ýok etdiler. Adamlaryň ýagdaýy aýdyşymy ýaly
gatsi bir eyliki hemme devletler bilen deňeşdirsem iň agyr ýagdaý Türkmenistanyň pikir etýän, ýani öňkü Sowetler Birliginiň içindäki devletler. Adamlaryň umudy bolmady. Ine esasy getirilendi ýani. Nur Muhammed ağa, Murat Gurbanov, söhbetdeşligimize gatnaşanyňyz üçin köp sag bolun.